Taktiktik kız. Angime. Çıгарmanın avtarı Abdülhamid Matisakov. Angemeni okugan, ün goştapabı joluşturgan Ernest Kıyas. He balam, purunzanı alıp berç. Jayma-jay, çiğbar kıtışımının çöntögüne gol soyulotkan Narbay çaldın baylanışta oturgan kızgas aytkan salamı da oşu. İzdegeni koluna urunbay, çöntögün aňtar teňter kılgan çal kıylada boyun tüzöp, gözönöktün kırına öbök arttı da şirin örüktün daneginde gözlerin irmegilegen kızga sonurkayt. Tiktegeni kızık, jymşyk gözlerin gadap tura beret. Uşul jarık kabak kız aga alыстагы bir borun gaýsy jaktandyr tap, sagыныç küsögen dilderin goşçuday tuyla beret. Günden güngö aga içe eljirep, kızım dep jakındagany da oşondan. Poçta tüýüne jagaşkan iki gabat üýdün bosogosun atтай, özünün ılık tamına girgende. Hem mümkün, kadada jürgen oğlum da uşunday tamda jaşar dep, özünce çeşmelep koyçu. Anan çekesi nımşıp çıgat. Jyly uçuraşçu kızdın jumuşka çık jönömötün, gelip jürüp bilip kalgan. Adaşpayt. Jumaga gelgende baş bakmay, uulu meden oşol günü süýleşmöy adat tapgan. Aýtsa aýtpasa, tigi tow arasынан 50 çakırım jol jürüp, rayondun borboruna at tezegin gurgatpay, kattaganga çaması da çak. Baylanışçı kızda aga gönüp büttü. Juma günü eleňdep, eşik tarapka gılçaktap tınçı jok oturat. Bir jolu, jaýdan saratany eken, ag jegdeçen Murza çöldün tordama gonun goltuktagan çal, poçta tüýününe göňüli şaýda ötkirgen. Gütüz alındagy ulu giçü zımga gongon çabalekeydi, zıp uçup orun boşatdy. Keliňiz ata. Ata, dem alyňyz. Narbay çal baş ikegile tüz gözönöktü betde bastı. He, tüzlük tüňörbi? Goňur üni bölmedegi tynçlykty jarıp, syra jaňryktady. Tagy süýleşgeni geldim. Jalgyz balany sagynyşyn bilgen bilet. Ününi eşitseň ele kança guwat, kaniyet. Muny tüşkü çaýňarda soýup jegile. Şirin pelek. Silerge de watyp algam. Konun tuğra götörüp gözönökten ary uzatdy. Baylanışçı kız mıdaydı gütken emes. Kulağına şeýin kızarıp taýsaldayt. Goýuňuz, rahmat, wara bolmaňyz. Üýge alyp baryp nöwerleriňizge soýup beriňiz. Jese gözü satyp jeýiz. Jep jürgen gon. Al miň çiwilekdegini menen gelip ulu adamdyn golun suutgandy tura görbedi. Aga bolboy çal gögöret. He, suňgany okatdy gaýtargan bolboýt. Karnyn bergeni täberik dep jeý bergile. Jaşsyňar, emne menen işiňer bar. Oşo purunzada jürgen ulumda goňgo şunday bir kuşlar deseňiz, tiýmeli. Silerde oşol jamanymdan kem görbeý. Al günü kaladagy ulu menen süýleşken Narbay çaldyn. O jakda goň darbyz geňirbi? Murza çöldün konu kem barawy. Kıymat bolsa bolar, puldun gözüne garabay barında toya jep alyş gerek dep bak etkeni baylanışçı kızlarga şaşpay ugulup durdu. Bu ýak çöntegimde jürüpdir, zorga tapmadymby? Karma kızım. Çoňra kagazga jazdyryp albasam, gol goňgo ilinbe galypdyr. Tumarday görüp, gerek uçurda gana kızga görsetip, kayra gatyp alçu iki eli kagazyn sundy. Munsuz o jakdagylaryň biz menen tük süýleşgileri jok, dep çal. Özünün sözüne özü razı. Uluňuzdun telefon numerini ansız dele bilem. Tegele goýuňuz. Baylanışçı kız birinci jolu çaldı taň galtyryp, kagazga garabay zakaz bere getdi. Uzak süýleşesizmi? Hem murda ganda süýlersem oşonda ele bere ber. İşteki adamdın golun garmagandy kim jakşy görsün. Namaz wagtysy da zıktap turat. Narbay çal bir baskanda urundukdagylar udurguy öýde turdu. Jaýlanışgandan keyin golundagy gagazga göz gıýgyn taştagan testirge ıktady. Munda ne dep жазылыптыр? Balanın aýtkanyň göňülge tüýüp kala albasa da, al alysdagy uluna tandyk ekenine syýmyktan gasyp goýdy. Frunze 5-nji bölmege. Baylanışçynın üni tüpsüz sanaga termelgen Narbay çaldyn oýun üzet. Kaýsynsyna kirem degende jan jagyna karbalastagan çaldy. Olturgandar jalap girişdi. Çetkesine, berki çetkesine giriňiz. Uşul göçük aylanmagan bölmege girerin girip alıp, tegeregen gaýsalaganyny aýtpa. Güngürt döngön bölmege gözleri üýür algança telefonda sypalap jürüp tabat. Baylançy gyzy üýretgendeý tebetdeýin janna goýup, telefondun tutkasyň kulak tuşuna garmaýt.
Oşonda jüreginin lakıldagany gödün boyun solkuldatyp jibergensiydi. Bul jolu da galada jumuşu çaçынан köp uulu bimal şıngıraktı goldu garmagan şıltoodoy görüp trubkany taýsaldap jatyp aldy. Baylanıştyn arka uçunan içke ün bir aytkany miň aýtyp ünbezet. Frunze, Frunze, alo, bul Frunzebi? Owa, ugup jatabys, süýle beriňiz. Narbaev beken? Mamat Kerim taktektik kızdın ünün darı tanıdı. Ha owa, Narbaev degen biz. Salamatsızbı? Nokat kanday? Taktektik kız gepke ança tartılbaydı. Demedeki sözünü aytıp baylanıştan çıgat. Ataňyz mene süýleşiňiz. Mamat Kerim oşondo gana bugünkü günge juma ekenin, bassa tursa özü jönde oylogon atasyny estey, bir zamatda örüp çıgat. Baylanıştyn arka uçunda yarım saatpı, 1 saatpı daima erte gelip, uşu süýleşini zarıga gütken atasının kabajyk jüzü elestey, gözleri kakanaktaydı. Atasının telefon garmaganyn bir de jolu görelek. Any taktektik kız üýretken emiş. Ata söz aytkan. Dağı bir güldürüp söz kılıp kalar gebi var ele. Uulu menen algaçkı süýleşkende, "Balam, o atasyňby? Bul men, ataňmyn. O ataňmyn deyip, narbaýmyn" dep kıykıra beripdir pusurman. Hiç nese ugalbay gıjalat bolgonçal sırtka başbaga, "Kızım, tilpanyň ünde öýtko, öçürüp goýdyňarby" deyt. Oçonda taktektik kız gelip, boğru edilgençe gülgön deyt. Görse atası telefondan süýleşýär jagyn kulagyna takap kıykıra beripdir. Mamat Kerim aýlyga gelgen sayın, atası evin tap, sözüne taktektik kız jönde goşat. "Saga tilpan çalıp turçu kızga uşunday da girip koy. Koluňa kol, butuňa but bolgan ymany ysık, ilberinki neme. Çağılayın geltirip uçuraşa getkeniň o. Jetini albay galat. Ha men bayağı juma sayın uulu mene süýleşçü bükür çaldın uulu bolum de. Ayta ber, namys kılba. Belim bükürü eňkeyip basam. Qaryganda kişi awat bolat bile. Ataňda nästi namystan babalam. Oşo kızın dele mende atasy bardyr. Jakşylygyny köp gördüm. Oşent. Andan bir jerin gem kalbayt. Göňül degen bolat. Bary tabylat. Birak göňül degen tabylbayt. Bir sapar seni suragan. Gezit çıgarat desem, kaýsyl gezitdi? Gezit göbemesmi degen. Uşelle gündesiler okup jürbeýsiňerbi depdirmin. Bizden akyl aga jetse gana ata ganat. Ata deyt bir günü daga. Hafta saýyn ele süýleşip ora bol boy, uluňyzdy kat jaz debeýsizbi? Kança puluňyz gorup atat deyt. Ha, kat jazganga çolosy bolboýt okşaýt. Jazgan günde da any okup bergenge üýde bire bolsa eken. Özüm kat tanybaým. Telefon çalsam, ününi eşitem, çiralam. Belimde öýdelen görsüp kalat kızım, dep açygyny aýtdym. Andan jaşyrganda emnem bar. Oşondan beri gaýrylyp seni suraýlyk. Oşo Gülzat kızımdy gazeteňe çygara alasyňby? Çağlap gör, tahty turgan kız. İşi jeňil emes. Günde aldyna kança adam gelip kança adam getet. Jakşylykka bar, jamandykka bar degen bar. He baryna üzülüp düşkön jarokkerligini aýt. Mamat Kerimdin üýge gelgenden getkeni bat. Ayaka baram, beýaka jolgam deyt da, gündüň gözü görnelekde turat. Narbaýçalga bari bir kaýra, köp maga alaksy ba. Soňunda jürgen işiňdi ödük södük kılbay bütkör. Janymda bir gün bolasyňby, 2 gün bolasyňby, sanaň tynç jürgende bolsun degen sözü oğuzdan düşbeyt. Uğulu gelgen günü özgön görüşüne palı basat. Bu adatı Mamat Kerimge oğu beter jagat. Ot boyunda köp turup, boru ıştalgan çaynekten çay içip, atasına öğrü komuzun şerttirip, bek arslan menen sarıncı bököy dugat. Iyisi dartı uşul gügüm çalgan sokma tamda ötken balalığın göngülünden bir sıdırıp alu. Atasın oylu. Jalgızdığa şerikteş jürgen Narbaýçal, bugün etegin basa olturgan oluna jetini albay, göngül suyun üçün gügü aylantıp tögöt. Ata deyimdüsüzbü? Birde telefonda gebin uşul söz menen başlarım bugün sezgen Mamat Kerim uyalıp ketdi. Ha şükürçülük. O katım jaman emes el katar. Atası sabırlı gebinden jazbayt. Haýlapa goňşy bolаңçy. Ha tynçylyk. Bardyk öz derdi menen. Ötken getken girip awalmy surap turganda meň ese şükürçülük. Göňçe seni suraşat. Balaňyz 9-njy akyndatdyby. Gözden dalda jürgende kıylajyl boldy, aýakda deşip tükşümeldeşkenler de var. İşte batkanyň menen işleri jok. Çal sumsaya düşkende boldy. Ortaga söz düşböy, ata bala derdi sär tınımga gabyldy. Alysta jürgen menen iki oýunun biri bul jakda bolup,
jegeni jegende bolboy gusalyka malanyp jürgen ulunun göňülerini açgysy geldi. He, hemde ündebeysiň sorgagym. Gursaň gantyp atat. Kaladan gele kalganda uşu surosuna ulu jırgap jatıp gülör ele. Şahardagy köp tamaktan türünü aýtsa, suwuk dep çal birinde jaktyrçy emes. Puldan gantyp atasyň dep mıyıgынан gülüp goýçy. Ha şahar jerin bilebis, suwusundan öýde satyp içesiňer. Narbay çaldyn Mehmet Kerimge gapadar bolgon sebebi bar. Al uşuga çeyin atasынан baýlanışçy gyzdyn jön jaýyn bir de jolu surap goýbagany. Çok degende sizge kanat butak bolgan kız gaýerlik eken. Aty jöni kim dep goýsa, oğlunun jeli goroýby. He balada. Başına düşkende biler. Çöp çarınız ganda ata? Kışta kıynalbaysızbı? He menden gamtama bolba. El gatarı tüňelemin. Direktir bir teleşke makap ayat şürüp bergen. Martaban aşa versin dep patamdy bersem, şaharda iştegen oğlunuz jalgyz bolsa da tüdük çygypdyr. Anam unudan kim garşmyn dep göňülini alagdy gyla görbeňiz. Uqtu golundan işi düşet. Jok bolsa jetişinçe gaýrylyşyp durarbyz deyt. İş bilge atanın ulu da. Sözün gara. Halar ne işin göyle sağlay örbeňiz. Dep ulunun namusyna tigenin aýyldyk çal sezip kaldy. Oşul bergende şükürçülük ulum. Kim barat desin aýaka. 3-4 qaraýkyny bagalbaýym ne bolupmyn. Ataňy dagy jakşy bilelekseň aşyna. Çaldar çogulup zapxozdun gyrmanynda maka başyny gaýryp atabız. Başybız goşulganga garlyk esten çygyp jyrgap kaldyk. Karudan ale guwat getele eken. He güz gelip bir jaktan toy göýgöndür. He eldi bereke gut basyp kim bolsun golundagysyn bergisi gelet eken. Çakırgan jerler tüdük ele. Katardan galbaýp. Eşegiň düşkür kaşaň. Görgen belen. He bozorgon bir mada emes bile. Ary gatdaý albayt. Kurup bütkende. Jakşysy çykpay jüret. Puldun gözüne garabaý turup satyp albasamby? Bayağı salgan pulundan çeti oýulbaý turat. Beliňiz norusu kanday? Dogdurlarga görünüp turasızbı? Mehmet Kerim üşkürüp koydu. He görünmek tügül, süretindagi alışgan. Suwuk düşerde belimde jürgen doňuz kopkondan temirine jan girgensip, gozgolçu boldy. He uyup bastırbayt. Operasiýaga jatkylan menen darmanyňyz jetebi deşip doktorlaryň özleri gümender. Göýrek basyp goýsam, belime biri minip algansy oordaşam. Demegem. Janatan beri ekönü sözün tыңşap oturgansıp, ortadan baýlanışçy goşulat. Sözüňerdi bütküle, wagtyň ara aýaktap kaldy. Çal çoçut. Hem ne deyt? Ata bizge aýtyp atat. Wagtymyz bütüp galypdyr. Jakşy galyňyz. Çal şaşat. Sözleri çaldy goýdy. He, jakşy bol balam. Jamanga goşulba. İçken nemelerden alys bol. Karangylap baspa. Geç girdi, üýde işiňde işdep otur. Baýlanış bölümünden çygyp tepki çyldy birinci gawatga düşürdi Narbay çal. Çalgy menen çapkanday kaptalından jygylsa bolabı? Beýrek tuşundan öýde boluk etip gözünden ot çagyldy da gadam şiltey albaý orundan çöktü. Gözleri jaldyryp kınkıstaýt. Gozgulsa ele gabyrga aldyndagy doňuz gopkondun temiri kısa çengelde öçüдөй bılk etpeyt. Janday salıp ekinci gawatga göterilgendörden aly güçü getkenin bilip duruşup üýünden alys çykkandaryň goýuşpaýt deşkenin ugup kalıp jatdy. Gülzat tepkişte jan başlagan çaldy görgende gıýkyryp jüberdi. Ata, sizge ne boldy? Tabyňyz aýyp durapy? Kary ündebeyt. Gözleri ele jaldyraýt. Gep aýtdy degiçe kaptanyndagy jelmogoz janyn çyrkyratyp çengelge alçuday okşorlat. Haly suzap ketkenimde gana. Alsyrak çygyp alganda garmasam ne? Çyraksynyp jürgen janym kızlarga uýat ele boldum. Jaş balada emgektep. Ah, jan degendi şirindigin gara. Jan arakdele ajaýyp tartylgan tegerekden bir zamatda kunar uçup getkeniň gara. Tez jardam gelgende Gülzat kızlary menen makuldaşyp, Narbay çaldy oorukanaga jetkirip, hemne bolat kantet baryn görüp gelem dep çeşdi. Wraç gelgende çaldyň gözündegi boz tuman sal tarap, jüdüne kan jügürgenside. He çoň arıştap aldym akşaýt. Karyganda gaýdaşaşam deseň, anın üstüne böýrek tuşumda göterip jürgen temirim bar ele. Göp süýlebeňiz. Halatjan ayal kol uçu menen çaldyn koltuğun basyp görüp jatdy. Ooruganda aýtyňyz. Kızım, oru meski. Gez garma besimde odarat. Hazır tüzükmen. Jakşylap oňolguça orukanada bolasyz. He, oşa baldysaňdy goý balam. Eşigi maç jylaňaç. Karaý turgan eşkimim jok. Mal salym bar. Çaçılıp kalat.
Hoppa musulman adam özünün kanday balda ekenini esinden çıkıp malını aytkanın. Kana asta öýde turuňuz. Ugup atasızbı? Ayal koltuğundan jölöy berdi. Ha eşitbey anan tegele koygulaçy meni. Gülzat, daha kişine otursam attay turup basıp ketem. Balni saga ömürü jatyp görgen jan emesmin. Hem maga bolboýt. Gülzat ortaga düşdü. Çaldyň göňül gyjalatyny sezip kıya albady. Eski uğur bolsa saldan keyin tınıp keter, men janda bolam. Üýge barganybız tüzük bolar. Siz emne gyzy bolasysby? Wraç ayal Gülzatdy emi görgönüp synaky garady. Owa aytaryny aytyp alyp, jalgan sözü betini duuldatyp kulagyna öte çykdy. Çal Gülzatdyň kuşagyna jygylyp düşpesem eken degendey çevelenip, tepkişlerge darmany kaçkan ayaktaryn etiyat koyup ıldylayt. Avtobus ayıldan surulup, ozoňdoý ör tartkan joldan jaňy çygyp, gö alıp ıldy jortup jönögende Narbay çal gozgoldy. Ha şopur balam, şunda toktap koy, düşüp kalaly degende avtobusdagy çoň geçүү tuş-tuştan çykdy. Eşiginiň aldyna toktatmaý adatyň gaçan galtyrar eken bu kişi. Hökümetdiň maşinesini özünükinde görät. Köpçülüke goşulyp, dükende ozdan düşüp kalbaýby. Astan asyna gelgende maşinanyň başyna giyip gıykırbaý. Şoför jigit akyldylyk kıldy. Emi gönüp kaltyrgan tebis. Koýgula, sizleriň da eň ýerde sakal bitip gary barysyňar. Oşonda 10 metriň çakyrymda görnät. Aga gülüp bolboýt. Narbay awa, bularga kulak salbaý düşeberiňiz. Çaldyň urugan jeri gaýrasyzdap çykdy. Emeleki akaratçylarga ündegen jok. Bolbosa gaýrly waççy eko sözü daýar ele. Sen dagy böýrek tuşuňa 42-nji ýyldyň askolkasyny salyp jürseň, meniň aldymda ökmetiň maşinesi tursa, kudu töşöňdüň gana üstüne gumalatyp salyp jüre beretelim. Demek, gireberişde çunu göýtüp oturgan symbatly jigitke. Gülzat balam, kana jol başla, düşölük, dedi şagysına düşkön kary. Jarmy şifer menen jabylgan, jaýpaktam 6 göçönün bütken jerin bildirip okçun turat. Gülzat eski kulagysyny kazandyn aldynan açkışty tapdy. Kary üýtiriçilikke tyň eken. Idiş ayaktarynyň aldyna jaňy gazetalar töşölüp, üý içi tukumday aktalgan. 100-nji elektr lampasy bölmeniň tag ortasynda salaňdaýt. Juurgan töşök jyýylgan törde örük komuzynyň gatarynda ilingen alkakka çoňoýtulgan tüstü süret Gülzatdyň göňülin burdy. Paxtaly jolugun arçyna salyngan, yüzünde aliqarlykdan şiimi jok çyraýly ayal menen maňdaýynda bir tutam göküle serbegen Tınç Okean flotu degen жазысы бар. Suuçuldardyň baş kimin çekesinde gıýşaýta gondurgan testiyer bala jaňy memanga ızatdy tigilet. Bul Çaldyň Frunzedegi oğlu. Alemi karegine oy tundurgan ayal bolsa, üýesiniň marhum baýbiçesi ekenin bolgady. Narbay çal gelgenden buyaga tınbady. Orusy baýly esten çykkan. Gülzatdyň 2-3 jolku eskerüsine kulak kakkan jok. Bara-bara eýin jatkan goro jandandy. Jojo erjitken tok, kazygy menen jibin süýregen kaşka torpak goro için gezip jürdi. Çarkar içinden eşe günün basbayt. Kaydan jaydan payda boldu. Adamyşyk Gülzatdyň butlaryna orulup, aýçun nersesi barday ulam tegerenet. Eski tandyryň aldyndan boyun gerip, eýesiniň gelgenin bilgen şalpan kulak sary mäşke suruldy. Jan gelgen adamga tüsünürüp, aýwanyň aldyndan getbeyt. Alar Gülzatga adyr-adyr süýlep jüberişçidoý tuýulat. Gülzat oçoktun gülün tazalap, tezek kalap ot çaktı. Aýwanyň aldyna suw sep, mezildete şıpırıp çykkança abdestedegi su atıp kaynap çykdy. Çay demdedi. Narbay çal menen Gülzat jygaç törüde çayga olturuşkanda, gündüň kızgılt nuru altın gazykdyň şiş çokusun çaldı. Gülzatdyň sözün başyby ukkan çal aga suktanyp da oturdu. Gez-gezi menen sözün suro bergenden başlap, birok aga jop kütböy gebin ulantat. Bu ýaka birinji gelişiňde ha? Tak tektikler bizge taga bolat. Buzar uçardan uçurassak, kanday toluktar, kaçan mal alıp düşösüňer deşip galat. Bu ýakdan çöw mal üçin maýyle. Biz alıp düşkön maldy bazarda 1 minutga turguzbaýt. Gülzat gepke kulak töşegende bolgan menen oyu eki anja. Üýdegiler emne dep kalışdy. Kalp soýgu joruşup, erteň geçeň jarlyp getişer beken. Köresin. Sarka avtobus menen apam tüzele iştegen jerime gelet. Bolganda aytam da. Alar mına o Çaldyň ordunda bolsa gant şerili. Geçүү inisini estedi. Gorup jürgen kızın ardy biri ala kaçtı. Ajep boldu. Toýdun daýardygyny göre bergile. Anan gaýda getdi desiňer dep, oyunçyny bir nerse dese,
araň jürgen nemeler tüp götere topolonga düşbes beken. Uluňuz kийинки sapar kaçan geldile? Dep koyup Gülzat kardyň yüzüne tik bagalbay, bütken boyun jyly ilep kaptady. Kelip ketkenine bugün Narbayçal gözlerini jumdu da oşol gündü akılga salıp taktap jatkan öňdü. He bugün tura 2 kem 90 gün bolat. 3 ayga getipdir go. Toba köz irmemge toktoy 3 ay degeniň zuwy ötüpdir ha. Gün kıskardı. Bir demge ündebey kalatda çoçuganda ile keçe günü koňuşum artykdan 3-nji klasda okugan uly gelipdir. Muna öyle tumşuğu görünüp durgan üyde turuşat. Jağjağındap sözünün baş ayağı jok. Mehmet Kerim makamy gördük. Televizorga çykdy. Bizden aýyljana çaldar jönde göp tüýledi. Sulayman Kul Işenbay Botoway tavaldy awalarda veterandar dedi. Siz jönde unçukan jok. Atamda görüp oturgan, özünün atasyna aýtpagany ras boldy. Al kişini ansy dele jakşy bilebiz deyt. Sizdin medalyňyz bar emes bele. Oşonu aýtat eken dep, eki gözü tört boldy dep bozorat. He, içim açtı. Jok, bu alanın ağası jönde eki söz tavalbaganda emes. Hayli jönde bayanlygyp, ıraňyn televizordan bir görüp kalbaganyma kede özümçe olturganda geyi berem. Gülzat sürettir jönde bilip durup turagandan tartındı. Geçki iňir goýulanyp, jygaş törünün töründe gölökösün arbaňdatgan çal şireli süýleýdi. Balam, te toqtardan birini tutuşup ber. Üýümde aýda jylda gelbegen aziz mehmanım bar. Kutlu üýden gur çykpaýdy. Şorpa bolsa da içip ket. Näsibiň bilet, bugün bul jerdesin, erten gaýaktasyň. Owkatga bar bolmaň zata. Çay içmedikpi? Gowraşyp olturganga gelbeyt. Mehman dost kary söz berbeyt. Toqtor örük şaktarına gongongo gönüp, geçkisin bag içinde tüneşet eken. Narbayçal eňkeýe galyp, jyrtyk gözün açyp jumup merçemdüsün izlegensit. He, karlyk elden murda gözdün gurçun alat eken. Aksagy bar ele tubay kalgan. Semiz çılkıldagan ele may. Saga buyurgan eken. Gözün kurç. Garasaň, çetirek komay gonjele. Asta basıp, töz şyraktan al. Şamaralaş boktu da görbeyt. Gülzat'ın gülküsü kıstady. Piyalasyna eňkeýmiş bolup, tişine bastı. Tamak jegenden giyin da süýleşip uzak oturuşdy. Kaladagy uly gelgendey, Narbayçaldyň göňül işdeýi bugünküdey açylbas. Erteň tüşden giyin almalyga jönep, dedi al, piyalasyndagy çaýdy şypkay uğurdap. We aýakda Jembek degen tagabız bar. Üýü kudu kömürgendin özündey. Kömür teret. Topuday galyp, har jerge üýe beret. Gelgen getken tüzügele çogultup satat. Ança-munça pul düşet, geçine içet. İçse da golunda berekesi var, üýge gaýrymdy neme. Balaly, aýaly 2-3 yerden çykyp, uşuga toktap, takmy gana udasy menen kızday, uduny ulday törttü tudu. Tagabyzyň bagy geç açylyp emi baldary jaş. Maga jylda gömür üýüp bergende goşu. Göz şemesi tarada geçtim bu amın basat. Bul üýmek 2 jarym, monusy 3 tonna desele talaşyp mazesini alba. Aýtganday çygat. Kılgan işi oşu bolup kaldı da. Aýaly balalyda emes, zykymdygyny aýta görbe. Tagamyň goluna zygyr tıyın garmatpaýdy. Bolsa şypyra şakşak alyp tynat. Sarlap durup bilgizbey koktu etektep, gömür üýmeklerdi eseptep gelet da, beçara tagamdy jakalap, geçe günü 3 üýmek satypsız pulu gaýakda dep, kaktabay ganyny alat dura. Oşondoydan saktasın balam. İçkeni, irim jegeni jelim bolgan adam kızılga emerilbey anan, göňülüň götörgen dine goýun balgytkan oşol bolsa, aga kızıldan artyk emne jakyn. Bara kalganda köp oturalbaýyn müýünde. Gaýtky jaşaşam. Aýal özünden özü kagynyp silkinip, karmagan nersesini gagyşdyrgan götet. Üýüne girgen adamdy duşmanday görgen adamdy birinçi görüşüm. 2 çaýkam çay guýsa da, jadyragan açyk maday menen otursa, jaş gozunyň şorpasyny içkendey bolasyň go. Ötken jol barganda kömürüm gantyp atat dedim. Tagam suruma baş göterbeyt. Dalymda any jiber-jiberçüdey tiktegen aýalynyň zardy gözlerini sezip durdum. Bolat dep tim boldy. Uzatyp çykkanda jaryldy. Janagynyň gözünçe tilim baýlanyp galat. Çaň jutup kan tökürüp jürüp har jerden çogultkan gömürüňdi bekergele garmata beresiňmi dep, kişi getkenden giyin janyňdy soruýt. Gömürüňiz daýar jen. Maşina taap geliberiňiz.
Aga çamaňyz jetpese özüm uny atap jükdep berip jüberem. Tanyş şopurlar var. Jol giresi dep goluna 5-10 soň berip goýsaňyz boldy degende çyday almadym. Taga, täjeňe menen otuňar güýçgüde emes. Biriňdin sözüň biriň jakbaýt. He, dewal göňüli jok gol şiltey, kırlary sögülüp saraýagan kagazy başbakkan täjik topusynyň jelkesine jyldyryp goýdy. Eski gasalda. Bu jokda da turmuşum gyldyrap tüzügele. Beşeneň tüşkürdüm beşenesin garaňyz. Gözden uçkan näristelerdi çuurtup, tuup bergende töme götörgüdey bolup, bu dünýege batpay jürdüm. Gaýsy birini aýtasyz, baryp gelip ele özüme özüm ırazy. Karşımda baldarym tursa, kim karşımda bilinbeyt. Apasyna tarynga menen anan aýyndarymdyň gyýal jorguna жазылып ketem. Bu dünýede oşular üçin yaşap oşular üçin gün ötkörüp galat okşaýsyň. Koştoşorda gömürüň kılosy singen golunda 5 somduk pulu jüret. Handaý jok ele. Muny çol gerek kılıp getdiňiz jen. Menet menen tabylgan dese bolaba? Goý Jembek, men ırazy. Kur emesmin. Pensiýam menen gelgem dep jakyn jolatmadym. Bolboý jarmaşat. Jolga jakşy alyp goýuňuz. Bolbosa magazinge girip içip alam da üýge baryp bayagyny nesesin çygaram dep tişdenip alypdyr. Bir-birine ıntılıp, oğuzlarından ağıt girip kögüt çıkkan atenesinin ortasında ürpeyip, ağrı-beri japırılgan baldardy esti albay goýgonga bolbody. Oşondoy bir-birine ılığı jok üý bileden saktasın. Beýgüne baldardyn ele şor. Jer göz bolup, bir öge tike garap oýundagysyny aýta albagandan ötken azap barby. Erteň almalyga gömürge jönäýim. Gülzat koroz çakır elekte turdu. Sırtka çıkkanda Narbaý çal bululanyp, muzdak suga darat alıp jürgen. Doğuşu tankı jymjytdykdy jarıp şankıda. Ha, jakşy jatyp jaý turdyň bu kızım. Çal gördübü görmedibü Gülzat baş ikedi. Mınday bolup kabar ugaryn Narbaý çal gütken emes. Jumadan çıkıp Gülzatga uçurap kaladagy ulundan kabar eşitmekke baýlanyş bölümine baş bakkan. Gödönöke baş salıp içkeriden tanış adamın uçurat albady. Gülzat işke geldi öyle. Dedi boş orunga baş jaňsap sumsaýgan çal. Dalysyn salyp, kaýa kadyr jogap berip jatkan iki kızdan biri burulup, çaldy görgende iýmene düşdi. Geliňiz, Gülzatdyň bugün taby jok. Çoňdordan jogap turap üýüne getdi. Sizdi gelse süýünçi suragla degen. Süýünçüsini berbeseňiz aýtpaýbys. Arky gaşyna osma goýgan tatar kızda moýun burup çaldyň süýünçüsünden gabary barday tınşagy çyn şıpırıp manili turdy. Çaldın oyun düpöýül kılgan Gülzatdyň awaly boldy. Gülzatdyň tawaýynyp getdi deýsiňerbi? Tynçylyk elebi? Daýynyň açyk aýtgylaçy, boldy balam-aý. Jalgyz uyu gezүүден gaýtpay 2-3 gün jogolgonda da mınçalyk geýgen emes. Başı orup, iki kız bir-birin kıygaç tikleşip kaldı. Şakynasy bar, oşony sygarmap. Şakynasy bolsa, adi eski oru. Erteň ele tak sekirip gedet. Süýünçüňer munaka kızlarym. Kabaryň ardugaýynç. Narbaý çaldyn salasynda uýpalangan 3 somduk jürgen. Jok, sizdi tamaşalap, kant edegen dese, sizden süýünç alyp emne. Geçe oğluňuz süýleşipdir. Gelmeý bolupdyr. Bir jolu işinen boşap. Haýymde sygraňy suktun. Tynçylyk beken, işden boşaýym degen sözdü oğluna alyp emes. Bir hadise bolgonga. Kızlar astırtan bir-birine tikleşip, zakaz kagazlaryny sungan klientleriniň gözünçe eňkeýe galyp kıtkylyk taşat. Geýgendi goýup toýga gamylga görüňiz. Kaşyna osma goýgan kız şankyldaýt. Oğluňuzy gelin alyp gelmek bolupdyr. Oşo tarapdan bolat imiş. Institutda bütüpdir. Erteňkige samolotga bilet alyşdyr. Tüşke jetpey goşto bolabys. Kabar erterek jetse Orozaly taganyň jigülüsi menen aeroportga gelip tursun dep Gülzat menen süýleşipdir. Narbaý çal çıpıldap çykkan çekesin jeňi menen sürtüp kuwanyşga balkyt. Ya naýyndar dese, hem munuň ar başga gep. Uşundaýda süýünbesem gaçan süýünem, toýga daýar turgula. Özüm gelip çakyryp getem. Al iki atlagan jerin bir attap poşta tüýünden çykdy. Jeletkesinden etek jeňe tuş geldi uçat. Beşenesine jalgan jyldyzyny tapgan eken. Karıgan çagymda golumdy uzartat eken. Utur ele tüşme girip turup algan. Oyu tilegi jakşy dese. Bükür beli tüzelip baspa ele kalygy uçup kalgansydy özünçe. Bazar uçarda görüp tanıp kalgandar jorgolagan garnyň başgaça basygyn emnege joruşaryn bilbey soňundan uzata garaşat. Bu gabardy Gülzatdyň ozundan eşitsem gana. Ugup süýündü eken. Karap gana turgula. Toýdy özü başgarat. Karyndaşy da. Je Gülzatym giçүү eken. Şok ekwetem gurak dölega.
Esin menen tüşkür, uşuğa çeyin jaşyn bir surap goýupmyn. Özleri tawşyp alışar. Bu atamdy berem. Ve handan bölek hemden bar. İki atta çücerin bir attap çal, avtostansiyaga şaşat. Oşol çende bizge tanış tak tektik kız, üy bülösün taň galtyryp, çırak güýgüzbey, üy burçunda ün sözsüz oturgan. Çıgarmanın ayağı. Angemenin avtoru Abdülhamit Matisakow. Okugan, ün goştup audiolaştırgan Ernest Gıyaz.